Humayı sattılar şäher içine. Sähet bellinen güni ýeňňeti Nurtäç oňa pitjiň atdy. Şäherle äre çykyp diýişiňe ýerşarmaz. Şona öňünden aýdyp goýaýyn. Owan gara işinden gaçan bolýansyň welin görde duruber. Ýene owa gowy bolup çykar. Owan oglalaram gaýratlydyr. Gara rahmeti görende şäherliğini är edinýän çäňem äň ýazyp gider. İş görmedik oglany nädip äretjek? Beýdime gelneje. Nämen bagtymy baglajak bolýanmy? Maňlaýyň açyk bolsun diýmeläsen. Şeý diýip Humay aglady. Sesedi aglady. Eginlerini silkip aglady. Nurtäç ýakasyny tutdy. Goýaber gyz, kim seň bagtyňy baglajak bolýar? Yamanlygymyz ýok asaňa. Bagtyňy şäherden tapyp bilseň biz senden beter begenjek. Men ýöne göwnümdäkimi diýäýdim. Humay azgyryldy. Diýme şonu. Bine henkirip duran boldulo gyz. Bize muňa gowusyny etjek bolup, bulara plan dat diýerligim ýok-ey, Hudaýym. Ýeňňesi habawaýlap çykyp gitdi. Ağlap durqa, Humay öz-özüne göwnlük berdi. Men şäherli boljakdygyma gözü diýär. İçini itirtýändir şumat. Köp bilýär biheley. Toýdan soňky ilkinji giýjäniň Humaýyň gyz bolup ýaşan ömrüniň hakykatdan da iň soňky güni dögüne kıyas şaýatlyk etdi. Kıyas onuň äri. Indi onuň galan ömrü kıyas bilen. Bilip bolmaz. Birden ikisiniň arasynda soňsuz dawa tursana. Nikah bozuşmagy çenli barıp ýetseler näme? Kıyas gowtan ätmeli. Ataň öýüne gitmelimi? Soň nähili bolar? Humay goşlaryň paýlaşygyny göz öňüne getirip bilmedi. Ilkinji giýjäniň gyz bilen aýalyň aralygynda ýatan bir ejizje paýapyldygyny, ol paýapyldan bolsa bir ömürde bary ýogy ýeki jegedek geçip bolýandygyny, garamatyňam indiden beýlek gapdalyňda ýatan hol kişiniň boýnundadygyny onuň akyly yetmedi, düşünmedi. Düşünen bolsa şol giýje gözlerini gyrpman bir burçda çürkdürüp otururdy. Bu zatlaryň pikirini ederdi. Ähtimal ağlardım. Humay ağlamady. Humay çağı dogurmagy howlukdy. Sallançykda ýatan akçy bäwegi ýanap emdirmäge höwes etdi. Eýse hiç kesden ejap etmedi. Gyz wagty şu zatlary oýuna getirmäge de utanurdy, gyzarardy. Häzir dogurmak oňa adaty bir hadisajyk bolup duýuldy. Çağan dünýä indirmekde hiç kil agyry görmedi. Humay giýjelerine ýatmady. Ärini söýdi, ejizledi. Onuň üçin Kıyat iň ýakyn adamy öwrüldi. Yürekdeş adamy. Ol Kıyaty mehriban saýdy. Erkek adamy şeýle söýüp bolýandygyny, onu şu wagta çenli aňşyrman gelendigini oturup gen galdy. Hakyky är şunuň ýaly bolmalydyr. Özüni söýdürmelidir. Şeýledir diýip pikir etdi. Humaýyň ata söýünde gaýtarma bolup gezesi gelmedi. Onu welin gaýtardylar. Gaýdyp gitjekmi diýip soramandyrlaram. Baran güni Nurtäç, "Agy, sene tanar ýaly bolmansyň" diýdi. "Näme bilen bakdylar?" Bu sowal Humaýyň soňuna ýakyn çaýdy. Ýüzüne ýagty saçdy. Köňlündäki gustosyny gowşatdy. Yüregini gürsüldetdi. Ol içki dawarasyny daşyna çykarmady. Uýatga saplady. "Göwnüňedir" diýdi. Nurtäç gyjyt bermäge gep başy gözledi. "Şäherlileň ýaşaýşy nähileken gyz? Owaça bamy? Ýa şunça da ýokmy?" "Owadan müňesi gowy." Şeý diýä. "Gündök iýjek nanyňyza magazinden satyn alýansyňyz. Şeýlemi?" Humay ýeňesini düşündi. Ýöne azym urmady. Diýişini gysdy. "Her zatda bolsa gelnejemdir" diýdi. Giňlige saldy. "Goýup otur gyz, satyn alarsmy? Daýzamyň gül ýaljak tamdyry bar. Gün aşyda nan ýapýar özi. Ýylyň ýanynda bir agzaýma?" Nurtäç iki elini bıkynına urdy. Otoň ortasynda afşarlyp durşuna da tumşugyny diň göge tutup
Bize tamdır görmedik çağırca baranımızda, deydi. Beyle tamdırlar bar eken o, gizlicik bolya da şonum. Bilmeýändir öýdýär. Humaýyň çydamyna iňňe sancyldy. Garaň gapylandyr ondy, sen şonu görmedik bolsaň. Beterem tamdyryňyz ýok, hakykat aýtsaň janyňa batmaz, hä? Garagym gapylarmy? Magaziniň nanyny iýäniň hakykatda sebäbi. Geple ýalan bolsa. Humay dilinde işledi. Nurtat çylkysyz gülüp başlady. Gülküsü tutmasa da güldü. Güle çymgyzyl boldy. Arasynda gözlerini süpürüşdirip. Daýzam gün aşydan nan ýapýa diýip göz örteli edýär-de özüm. Ýok tamdyrda nädip nan bişirilýäni bize de öwretsen agyz, diýip ýene güldü. Humay ýoşçadan aýgytly gepledi. Bir zat diýdirmejek bolsaň, gitindi gelneje şu taýdan. Nurtaç ýürek gystyrjy ümsümlik bilen Humaýy ýeke goýup çykyp gitdi. Humaýyň içi gysdy, kıýaty küýsedi. Torsuq ýaly oglanjyk dogrursam, diýip arzu etdi. Humay sabryna suw tepdi. Gaýtarma bolup gezilen 26 gün welin asyl wagty bilen ötmänjik geçäýdi. Ýüregi ýarylmanka ol kıyasa gowuşdy. Göwresinde çağa galmanlygyny da kän bir gyýylyp durmady. Onuň ýanynda kıyas bolsa bolýar. Çağadyr da, gyssap duran barmy nä? Humay gaýyn enesinden ýaşmagyny syýrdy welin, olaryň ryskyny aýyrlamak bilen boldular. Gaýyn atasy bu işiň uğruna atly ýaragly çykdy. Eýtdi, beýtdi, 3-nji gatdan 2 otogly jaý alyp berdi. Täze jaý Humaýy aýratyn ýarady. Bu ýerde ýaşynmak aladan ýok, sopboş özüň. Her näçe ýüregi gyssa-da, ol gaýynlarynyň aýra ýaşanlaryny kem görmedi. Bu ýürek gystyrjy ýekelik hemişe onuň başyny alyp durmaz. Basym çağalary bolar, onsoň olaryň diýenleri geler. Täze jaýda 7 aý töregi ýaşanlaryndan soň Humaýyünji astyna alyp göwrede bir düwünçejik emele geldi. Çağa galdy. Ýöne munyň özi birden käşeýle bolaýmady. Muňa çenli Humaýyň takaty agyran baryn çekdi. Ahyrym ýekşerildi. Humay kıyasa 8 aýlap çyn aýalyň hyzmatyny etdi. 8 aý. Şunça wagtlap är aýal bolup ýaşan soň çağı galmasy o nähili bor? Galjak bolsa galarça wagt geçdi. Humaýyň kellesine moçuk bir pikir geldi. Erkegem däldir bu häli görseň. Bu pikir onuň ýüregine wehim saldy. Indi çağa dogurman ýaşamalymy? Ölen günüň tabydyny egnini alyp ses ederede biri gerekdir. Sallançakda yatan ak bäwegi ýanap emdirmek hakyndaky bolsodusy bitmese, Humaýy şu dünýeden gidip bilmez. Gidäýse de gözüni açyp gider. Humaýy, "Göwnüme getirmäýinler şoň ýaly zady", diýdi. Tersine boldy. Şol mojuk pikiri asta ýuwaş ynam artdy. Artyp mizemez bir zady öwrüldi. Humaýy ýalňyşýan bolmaýyn diýmedi, diýjekdi. Anamyna münkürlük etmäge delil tapmady. Humaýy kıyasy ýigrenip de bilmedi. Asliýetinde ol äri näme üçin ýigrenmeli? Onuň etmişi näme? Kıyasy Hudaý näletlendir. Zürriýatsyz ötmegi oňa Hudaýyň özi buýrandyr. Adamy şundan çökdir jeza berip näetjek? Başga birine äri barsa Humaýyň çagasy bolar. Hökman, şuňa däl diýip biljek ýok. Kıyasdan welin çaga önmez. Çaga erkek adamdan önýär. Kıyas erkek däl. Kıyas betbagt adam. Humaýyň ärine nefsi agyrdy.
Belanyň başlangyjy şu. Bir oglanjyk oňa aşyk boldy. Magazine baryp gelýärkä, oglanjyk bolup oglanjygam däl, kıyasdan uly bolmasa kiçi däldige göz görteli. Oglan Humaýyň çörekli sumkasyny ýük gördi. "Getir götürşeýin" diýdi. Ýük görmedik bolsa beýdimezdi. Humaý ýüz bermedi, öz-özüne. "Bir ýerçeke nirden çykdygyz?" diýdi. Dagy näderini bilmän, haýsydyr bir düşnükde tüňlenmä maýyl boldy. "Yaman gowy sesiň bar, aýdymçy bolmaly ekeniň sen." Humaý dilini diýişinden aňyrda saklady. Ýogsa, onuň jogaby taýyndy. "Sen ejeň aýdymçy bolmaly ekeni" diýäýmelidi. Diýmedi. Haçany çenli onuň ýaly köçede gezip ýören işsiz bilen darkaş gurup ýörjek. Ol öýüne ýetmäge howlukdy. Ikinji gezek Humaý oglan bilen bir hepdeden soň gawatlaşdy. Zewel döküp gelýärkä. Oglan hapatlayan bedrän ýük görmedi. Ýük gören bolsa "Getir götürşeýin" diýerdi. Diýmedi. Diýäýende de Humaý oňa bedre götürtmezdi. Oglan adyny aýtdy. "Mergen" diýdi. "Kim sen adyň soraýar şumat?" Oglan sarsmadym. "Men sen adyňy bilýän, aýdaýynmy?" Humaý: "Yaman gowy adyň bar." Humaý: "Meň adym nirden bilip ýörkä bir ýerçeken. Maskara janym, biriniň duýlunda otyrkam, bir haýasyza sataşaýdym-da, kıyas bilse öldür meni" diýdi. Ol oglanyň ihlasyn zor gördü. Mergen Humaýy gürletmäge iýilgedik boldy. "Plany gurdun okuyan, henüz öýlenemok. Özüňiz ýaly menikleje maşgala bolsa, öýlenäme hyýalymam ýok" diýen ýaly Humaýyň tey gyzyklanmaýan zatlaryny aýdyşdyrdy. Ol welin sesini çykarmady. Ne ýaşydan, ne ýamandan. Ol mergeni halamady. Ertesi olar üçüncü gezek duşdular. Mergen olaryň göni öýlerine geldi. Gün ortanlar. Gelişini de kapyny kakdy. Humaý kapyny sesini çykarman açdy. Kıyas gelendir öýtdi. Mergeni görübem içini çekdi. "Ertirden bäri daş çykmadyňla bir gezegem. Häliden bäri saňa garaşdym men. İçin gysanokmy öýdi?" Humaý ýakasyny tutup oňa "Git" diýdi. "Gowmasana, seni görmesem ýüregim gysyp ölüp barýan." Humaý pişirdap gepledi. "Utanokmy biriniň heleýiniň üstüne atalap durmagy? Bar git şu ýerden awraýyň barka. Ärim ýatyr öýdi. Aldymy? Ola işe gitdi, häli öýlen 5-den bärde gelmeýär. Bilýän men." Mergen gapyny iç ýüzünden ýapdy. Arkasyny diýwara ýaplady-da Humaýa çyňyrylyp seretdi. Humaý dagy näçegini bilmedi. Ýüzüni kese sowdy. Şunuň ýaly ýagda ýüze çykanda näme etmelidig barada öňünden pikir edip goýmandygyny ökündi. 2 sekundlyk dymyşlykdan soň "Bar çyk gyýu, meni biýawra etjek bolsaň, ýylygyň näme diýer?" diýdi. Kese bakyp durşuna mergeniň bir jikde sartmaýandygyny edil gözü bilen gören ýaly duýdy. "Ärim biläse öldür seni." Şeý diýibem göni oglanyň gözlerine seretdi. Ol onçokly görmeksiz hem däl ekeni. Gözleri ýanyp dur. Humaý onuň garaklarynda ışkyň aşlykdan turnugan keşfini gördi. Onuň diýdelerinden özüniň naýynjar keşfini hem tapdy. "Gitjek, häzir gitjek." Mergen hatda gözlerinde gyrpmady. Ören parahat gepledi. Onuň ýüreginiň görsüldüsi Humaýyň alkamynyň aşagyndan eşdilip ugrady. Häzir Humaýyň birä gözü gördi, birem gulagy eşitdi. Galan zatlar toktady. Şu pursat ýüregi de urmasyny kesäýdi öýdýän. Buruna öz wezipesini unutdy. Aşganydan gelýän köýün etiň ýysyny alybilmese, öz wezipesini unutdygy bolýarda. Başga näme bolsun? Soňky wakalary da düşünür ýaly bolmady. Ya mergen onu gujogyna gysdy, ya da ol mergeniň gujogyna gysyldy.
Bir zada belli. Humayun huşu başından uçtu. Huşu bar olsa mergenin boynunun aslışmazdı. Humay soňuny saýmady. Soňuny saýmaga wagtym bolmady. Wagt bolaýanda-da ol akylly başly pikir edip biljek däldi. Beýnisi işlemeýän adam näde pikir etsin? Onuň huşy beýnisini terk etdi. Humay öldü. Ýaňyjada mergeni "Bar git oglan, ýylyň heleýi bilen näme işiň bar?" diýip duran Humay onuň gujagyny özüni oklady-da öläýdi. Sojap dem alyp ýatyşyna hakyt öldü oturuverdi. Gutordy. Humay 7 minutdan soň dirildi. Gözüni açmady. Ýöne dirildi. Dirilen badyny da iňledi. Nämeleriň nä derejede, nä hili bolup geçendigini bileti geldi. Bilip bilmedi. Nepesim bir durlaýynla diýdi. Süýündi. Bary bir anyk aňşyryp bilen zady bolmady. Kösendi, çakurdy. Humay göwresinde galan çağanyň mergenin kidigine şühwe etmedi. Göwrede çağı galyny çyn. Humay muny Qiyasa ýorgonyň aşagynda aýtdy. Gorka aýtdy. Qiyas, çağı galypdyr. Näme diýdiň? Gara ümmülmez pikirler Qiyasyň injeliksiz beýnisinden bada-bad sypyrlaýyp bilmediler. Bildiksiz terk etdiler. Onuň iýini jümşüldedi. Begenjinden görmese-de Humay şunu duýdy. Qiyas, "Goýsana, çynyňmy?" diýdi. "Çağı galypmy hakyt? Bildirýärmi? Hani menem göreýin? Bir gatyjy zat bawelin şumy? Şudur. Bilýärdim men. Oglanjykmyka?" "Bilmedim mene. Oglandyr. Mene oglan bolsa gowy görjek. Sen?" "Menem." Qiyas Humaýy gujagyny gysdy. "Oglanjykdyr. Öňünden bilýän men. Çağı galjagyny öňünden bildim. Munun bilýän, oglanjykdyr. Ine görde duruver. Men diýenim dogry bolar." diýip düşünükli tümürde bilen aýtdy. Humay oýkunjurady. "Kysmasana gaty. Demim gysýa." Göwrede çağı galany hak. Sag salamat ýaşalyp ýörilse, ol Humaýa çeker. Humaýa çekse-de oglan bolar. Olaryň tohumynda gyz dogrýan seýrek. Şu jagaz pikir onuň kalbyna umyt saldy. Beýnisine injalyk berdi. Birden gyjagaz bolaýsa, "Bu ejem bilen kakymyň gözüne görüne bilmen. Bir hili görülýär-de, birinji çağan gyz bolsa. Utanylýarmy nämemi? Sen üçinem şeýlemi? Ziýany ýok, gyz bolsa-da. Bir zat bolup dursa boldy-da. Bir gezek gyz bolar, ikinji gezek ogul. Dogry dämi? Senem ýöne gyz dogrup ýöremersiň-a?" Arasynda "Hani entek şunu bir göreli. Belki Hudaý ogul bolaýady-da. Süýüşdeni bärik." Humay gyz dogranda-da, oglan dogranda-da tapawdy ýok. Onuň kakasy mergen. Ýöne çağı dil açan soň mergene kaka diýmez, Qiyasa diýer. Ähtimal ol mergeni tanamazam. Qiyas bu zatlar bilmez. Humay bu barada hiç kime hiç zat aýtmaz, içinde saklar. Bu syry günä götüren kimin götürüp ýörmek oňa biçe gymmat düşer. Ölýänçe iýini münk-münkde bolar. Bu syry diňe mehek daşy gizlin saklap biler. Humay ödüni mehek daşyna deňemäge gaýrat tapmady. Ýaýdandy. Bir syry, ýekiji syry içine sygdyryp bilmese, Humaýyň ojagy ýykylar, maňlaýy gara bolar. Oňa gargarlar. Humaýy hiç kim düşünmez. Humay bu syry o dünýä alyp gider. Aýtsa-da şo taýda aýdar. Mahşer gününde. Şondan bärde aýtmaz. Ol ähd etdi. "Aýdan günüm taklap janym çykaýsyn" diýdi. Humay, oglan bolsa adyny näme dakarys? "Vay bilmedim mene. Pikirim etmändirin şonu." "Onda näme dakaly diýsene? Neme dakaly?
Şöhret da qayalı, hä? Quwa adaşo. Hawa. Vi ya da dayanç taqalı. Mene quwu görýän şonu. Erwet däle. Sen nähili görýän? Ejem dağım quwu görür şolady. Ya bolanokmy? Bolýala. Vi, Humay. Birden ikiz oglumuz bolaýsa, hä? Hani elläp göreýin? Epetlice bar hoşu. Ikiz bolaýmasyn? Bir aýlyk diýdiňmi? Bir aýda şuň ýaly bolsa, tölemi ganymat bolýar. Qiyas begenýär. Humaýyň garnyny gaýta-gaýta sypaýar. Häzir onuň gözleri gülýär. Göze dürtme garaňkylygam bolsa, onuň gözleriniň gülýändigini Humay bilip çykýatyr. Qiyasyň begenji ýürekden. Ol şu giýje uklabam bilmez. Ol kesekiniň çagasyny goňýar. Özüniň kidreýdýär. Ol özüni erkek sanyna goşýar. Aýybyny bilmeýär. Humay ärini gözlü kör saýdy. Onuň betbahtlygyny agysy tutdy. Asyl agladam. Özüm ses etmän aglady. Aglan halatyň ses etme kökmänmi diýsene. Ýasykdaşy aglarda qiyas bilmezmi? Bildi. Eginlerini silkip ýatşyndan çin tutup bildi. Samsyjak diýdi. Goý how agla bermeli bomy çagan bolýa diýip, gaýtam begenmelisin. Mene begenip ýatyryn şumat. Bi bolsa, goý how. Begenjimden aglaýanda men. Ol qiyasy ogşady. Çem gelen ýerinden, maňlaýyndan, gözünden, ýangagyndan, boýnundan. Beş günden soň Nurtäç geldi. Baldızymyň içi qysýandyr. Bir göreýinle diýip gaýdy berdim, diýdi. Humay begenmedim, gynanmadım. Gowy edipsiň, diýdi. Nurtäç jibirinip gepledi. Nägili edenime özüm gowy bilýänle, öň bilmändirin. Bilen bolsam gaýtmazdym. Atam diýrelip gelýänim bolsa gaýtmazdym. Näme boldy gyz beýle? Vah bilmedik bolan bolýada. Öldüm men sen tünüň tapjak bolup. Hakyt maskara bolaýdym lagyw. Görmedigim gördü galandyrla. Özüňiz bir kösenmen tapýaňyzmy gyz? Ya daşarygam çykaňyz okmy? Çykýanam dälsiňiz siz. Ýaýdanyp durýansyňyz. Bir çyksaň münmek işdir, münseňem düşmek. Ýa-ni özüm itin gününü gördüm-ä? Humay ýeňesine çaý berdi. Nurtäç täzeden tüköz zywana tutturup ugrady. Goňşularyňyz bir tanaýaňyzmy gyz? Tanaýan dälsiňizle. Size tanaýan ýok ekeni şu törekdi. Ýan gelýärkäm öňümden çykandan soraýan welin birim bilen okda, qiyas bilen Humaydyr. Göçüp gelenlerine bir ýylan bolanok. Ýaş maşgaladyr diýip näler düşündirip aýdýan welin, gyran degenleň birim bilen ok. Göçüp gelen ýeriň gursun diýip arasynda saňa da gargynýan. Aýnadan dagyn kellesini çykarmazmy ha diýip aýak aldygyny äpişkelere de seredişdirýän. Eger ýeňesi Humaýyň ýüregine dagyn düşdi. Onuň içini içirtdi. Çydamady. Onsoň näetdiň diýdi. Vi, näetmekden Hudaýyň özü saklasyn. Gapjygynda Alla näme adres bar. Sen ýazyp beren adresiň. Şo ýadyma düşäýdi. Bir gyzjagadyň elini tutturdum welin, şart murtderew getiräýdi. Men ankasy aşan aýlanyp ýörüpdirin şu jaýyň daşynda. Biläýmändirin-de, ondan soň bar agyz, şu kösenişime tapmadyk bolsam, göni gaýtjakdym ýzyma. Ikiňiziňem ýüzüňizi bawaly görsün diýjekdim. Qiyasyňam, seňem. Nurtäç dymyp oturup bilmez. Owadan ýöritelep gelen soň, burnu deşilen ýaly sesin çykarman otursa niçik bor? Onda gep kändir. Ol entek geplär. Näçe ýokuş görse de, ýeňesini diňlemäge Humay boyun oldy.
Muht gurrun, dinläyin oturoyun, diýdi. Kalyba giýinlik salmagyň iň ardan emeli şu. Eta jaýyn tualetym içinde bormuş diýip kän işdipdim. Hiç ynanamokdym da şonda. Ine gözüm bilenem görüp otyryn ine. Bolsa da gyýyt munyňyzdan Isa gelenok. Ya giýireňiz ogammy? Ay ýok, tualete giýirmän oňup bilmersiňiz, Ýöne is gelmez ýaly bir zat edensiňiz siz. Ýeňesi gurrundan gurrun ýasaýar. Asyl sepinen bildirenok, bildirmezem. Nurtäjiň şondan başga işi bamy nä? Bar işi gaýynlary bilen äriniň, onsoňam çagalarynyň nanyny, naharyny bişirmek, kirini ýuwmak. Galan işi gıybat. Gıybat bolmasa dünýä onuň gözüne türmeden enaýy görünmez. Ýanynda adam bolmasa, bu aýdyp oturan gurrunlary onuň gursagyna sygmaz, içini bıçyklar. Nurtäç çydamaz, öler. Şu gutulgysyz hakykat. Astyňyz üstüňiz 4 tarapyňyz betonla gyýytydyň. Ölmän nädip ýaşaýaňyz? Sadagasy gitdigim, adam pahyryň jany gaty beripden o. Hi gör muny, betonyň içinde de ýaşap ýör da gyz, bir enaýy bolup. Nurtäç aladasyz aýal. Näme diýse de ondan geň däl, gelişip dur. Ondan kine saklabak, aňy ýokalygyň alamaty. Şoňa akly çatyp durga, humay ýeňesinden göwün etmez. Humay aňynyň ýoka bolanyny islenok. Hakyk pilite de gyz, bir seret muňa hökümet diýýäne, şoň dagyň alagyny tapyp bilenokmuka? Adamlara yamanlyk diýwä edýän däldir ýoksa şuny. Çiğ kerpiçden talmala şoň ýaly jaý dagyň. Ana owada gül ýaly jaýlarda keldip ýörler çiğ kerpiçden. Ya ardan düşýämka? Şu hazan almış beton piliteler. Ay ýok, ardana düşmeli däl. Düýün dälmidi mahtym çekimçiň. Simon gymmatlaýa, Simon diýip ulukçyň alyp ýöreni. Simondan ýasalýandyra şu pilitelerim. Gyryn degen hökümetiňem ugry gaçyp ýörüýdýän. Nurtäç biriniň körpü oglunyň keýwanysy. Äri iýjegini işjegini getirip dur. 4 çagasy bar. 4düsem ogul. Gaýynlary bilen agdyny ağlartman ýaşaşyp bilýär. Äri bilen harçaňlaşyp duranyny gören ýok. Emma ärinden nadyýylsyran bolýar. Oňam sebäbi belli. Ýyly öýkünýär. Hemme erkekler şeýledir öýdýär. Onuň gyzyl ýaly äri bar, tapylgysyz. Humay, dünýede şundan met ýaşaýan ýok diýdi. Kim zady ýok biheleýin. Eýse onuň ýeňesi ýaly bolasy gelmedi. Nurtäçiň gününi arzu etmedi. Sagat näçe boldy gagyz? Bir teretle. Bu, eýýämmi? Turdum onda mene. 3-däki awtobusa ýetişjek bolaýyn. Salgy bir ber gyz. Nirden nädip gitmeli? Gyzyňy tapmagama gara gorgudur. Ýene soraşdyryp ýörmelidir. Humay salgy berdi. Üýe aýtjak goýjak zadyň barmy gyz? Mene gitdim. Salam aýtsaň bolany. Sagaman bar gyz gitseň. Özüňem gelip dur. Indiki gelende röwşen janam alyp gel. Nurtäç ýyzyny öwrülip hekgerdi. Asyl geläýmen, kim gelse şo gelsin, mene gelmen. Owa göçýän çäňiz Nurtäçe gapyňyzy açmajak bolar. Şunu bek bilip goýaý. Humay ýeňesiniň oýnudygyna da, çynydygyna da düşünmedi. Düşünjegem bolmady. Näme etsin düşünüp? Çaky ýeňesiniň jaýy pisinde oturmandyr. Ol şunu düşündi. Yeterlik dälmi şunuň özi? Humay gowrasynda çagy galandygyny Nurtäçe aýtmady. Aýtsa kän oturup kän ýaňrar öýtdi. Onsuzam az gepläň ok, diýdi. Ertesi gün ortamlar kapı kakıldı. Kim käbi? Kıyasa däldir, şola belli.
Nurtäjem düýün gelip gitdi. Onuň aýynda Humay öýünden gyzyl paýlap otyr. Gapysyny kakana bir penje berýärmiş. Diýilýärinde de geljegine kepil geçip biljek ýok. Düýünki bolup oturşy şeý diýmäni doly esat berýär. Onda kimbi? Humay çakyrdy. Mergendir. Humay ýaýdandy. Açmalymy? Açmaly-da. Kapy gaýtadan kakyldy. Tırk tırk tırk. Bu tırkyldy-da dözüm ýok. Olarda ümsümligi bozmaga het edýän asudalyk bar. Humay muňa üns bermedi. Dözümli kakylsyn, dözümsiz kakylsyn tapawdy ýok. Hemmesiniň soňy bir netije syýrygýar. Gapynyň aňyrsynda biri garaşyp dur. Humay şuňa pisindetdi. Gapy üçünji göde kakyldy. Kimsiň? Açsana Humay, men. Şol Humay. Aýtdyma diýdi. Bildime şodugyny. Onuň süňi düşnüksiz galpyldady ulandy. Ol muňa pitibä etmedikden boldy. Heşelle kakdy. Ýüregi gürsüldäp durandyr şumat. Agdyndan çykaýsam diýýändir. Şeýdip galagoplugy ýeňmegiň emelini tapandyryny öýtdi. Sen kim? Mergen men. Eýýäm ýadyňdan çykaýdymy? Açsana gapyny. Açjak-ka. Näme üçin geldiň? Açaýsana, bir daha da aýtjak, gorkma. Aýdy ber näme aýtjak bolsaň. Şo taýdanam eşidilýär. Bu taýda beýtip durmak bir hili da Humay. Bar gyýw git, ärim gelmeli häzir. Ola bäşden bärde gelenok, bilýänemin. Gelmese de açjak-ka. Açaýsana Humay, derrew gitjek-a, gorkma. Elimi degirsem bara, söz bereýinmi? Elimi degirsem heley boldugum. Erkek adamyň sözüni berýän. Humay, ananay. Humay anandy. Ine de mergen. Humaýy öldüren mergen. Kıyasyň betbahtlygyny ölçeren mergen. Ol öňküsündenem görmegeýleşen ýaly. Onuň görkünde kemlik ýok ýaly. Humaýyň ýigreneni jüýük burun. Mergen jüýük burun däl. Humaýyň halamaýany gur biten gaş. Mergeniň gaşlary gur däl. Humaýyň ýyk görýäni süýri kelle. Mergeniň kellesi süýrem däl. Ähtimal şu tetelli zatlar onuň üçin mergene sataşandan soň şeýledir. Humaýy muňa hä diýesi gelmedi. Mergen iki elini arkasyna tutup gapa söýendi. Boýnuny burdy, oýurgandy. Humaýyň gözlerine gönü garap, "Men gelmek niýetim ýokdy" diýdi. Garşysynda durup, bedenindäki üznükde saňyldyny bir ritme düzen Humaýyň, "Onda näme geldiň?" diýip henüz bermedik sowalyna da ugry bir jogap berdi. "Düýün palça etdim." "Neme?" diýdi. "Henüz öýlenmänsiň" diýdi. "Basym bir ay ýaly gelini öýlenersiň" diýdi. "Göni sen salgyňy berýä." "Begenip gaýtdym." Humay, "Çypdyrýa" diýdi. "Çaklap urýa." "Göni isläň soň diýen bolaýa. Palçam ýokdur häli görseň, beýlekem." "Mene entek 10 ýaly palçy görmendim. Eşidipdim, ýöne görmendim. Beren puluma halallap aldy şo. Palçy diýeniň şoň ýaly bolaýsa, halallap alanyny näme bilýän?" "Wi bilmän näme, aýdýan zatlar hakykat." "Way bar git gyýw, men sen tanamagam bilemagam." Dur häzir gitdim, ine gitdim." "Wi neme Humay?" Humay onuň gözlerinde nalaşlyk gördi. Ýöne nefsi agyrmady. Atla näme üçin ol nefsini agyrtmaly? "Palçy heley maňa ýene bir zat diýdi. Aýdýynmy?" Humay, "Oňly zat aýtmaz wi" diýdi. Mergen onuň aýtma diýerine garaşyp durmady. "Neme diýdi? Ikiňiz bir-biriňize munasyp gaty bahtly ýaşarsyňyz" diýdi. "Goç ogluňyz bolar" diýdi. Humay arzu etdi. Kıyas geläý bilsedir şumat. Şol bir wagtyň özündedi. Tow etdim. Gelmäbersin diýdi. Geläýsi ýokly entek diýip, diýwaryň ýüzünde arawaň tigirçe kysmy sallanıp duran sagydy seretdi.
Sagadın peykamlary onun göwnüne teselli berdi. Mergen hut palçynyň özüne öwrüldi. Humaýyň nämeleriň pikirini edýändigine çenli bilip duran boldy. Bäşden bärde gelmeýä ol. Sagat ýaňy 12 bolda. Mergen kıyasa ol diýär. Onu Humaýyň äri saýmaýar. Onunça kıyas Humaýyň ýanynda ýaşap ýören bir biweç keseki. Belki mergen özüni Humaýyň äriniň ornunda goýýandyr. Goýsa goýubersin. Onuň islegi şol. Ýöne ol isleg bitmez. Haýsy bir isläň zadyň bolup dur. Bar gyýw git indi. Humaý men ýene gelerin. Vay adamda utanç haya bolmasa. Gittim häzir gittim ine gittim. Mergen anama kat etmedi. Gitti. Kıyas düş görüpdir. Bir yerlerde ulu köl, kölün orruk ortasında çaklanca adacık. Adacığın üstünde de ayaklarını suğa salıp Kıyas oturdiýär. Kıyasın elinde çeňňek bolup, ol balyk tutmakçy bolýarmyş. Çeňňege ilki bilen bir balyk düşüpdir. Asıl ol balygam däl diýär. Balyk sypatyna giren adamyň hut özümüş. Edil ertekidäki ýaly adam dilinde gurläp ýatyrmyş. Onuň näme diýip gepleýändigi Kıyasyň hakydasynda galmasa da adam dilinde sözleýändigi çyn diýär. Kıyas ertekidäki tylla balygy tutdum diýip begenipdir. Çeňňege ikinji balyk düşüpdir. O da adam dilinde gurleýär diýär. Kıyas onda bu näme diýip gen galypdyr. Geňim galmandyr da bir hili korkjak bolupdyr. Soňam, "Hä, bildim. Bu tylla balygyň dogany bolmaly" diýip öz ýanyndan çakyrypdyr, rahatlanypdyr. Onsoň üçünji balygy tutupdyr. Olum ýankylar ýaly adam dilinde gepläp başlapdyr welin Kıyas. Bu da bir dogany diýipdir. Soň başga düýüşler başlanypdyr. Humaý düýüşi gowluga ýordy. Balyk gören bolsaň ogluň boljakdyr, diýdi. Men 3 balyk dagyny gördüm how. Göremogam, asyl tutdum. Näçe balyk görseň şonça ogluň bolýarmy kaýa, ha? Kıyas muny howsala bilen aýtdy. Ýöne onuň äheňinde ahmyr duýulmady. Humaý, şeýle bolaýmasa, diýdi. Mysal üçin men 10 sany balyk tutsam, 10 sany oglum bolarmy? Ay ýok, oň ýaly bolma, haky ýok. Bilmedim onda mene. Wey walla, ay ýok bolýa. Humaý, şu zatlar gowluk bilen gutarmaz, diýdi. Ol mergeni halyt ýürekden ýigrendi. Kıyas işe gitdi. Humaý penjereniň öňünde söýenip kän durdy. Näme etmeli? Oýlandy, ölçürdi de ol ahyry öýüne gidermen boldy. Ýöne näme üçin, näçe günlük? Humaý öz-özüne jogap bermäge gyssanmady. Bu şäherden, bu namutlukdan çykmagy howlukdy. Ol girilgäniň agzynda mergene sataşmady. Sataşmandygyny da begendi. Muny ajaldan gutulan adamyň soňky ömrüne barabar gördi. Ýoluň iki gyrasy durşuna bagdy. Tomsuny bu baglaryň kölgesi ören goýry bolýardy. Howur ýerden asmana göterilýärkä, bu agaçlar gözüňe dürtüler durardy. Häzir welin olarda gözüýülgençlik ýok. Neşelendirilip geýdirilen mahmal donlar ütüm edilipdir. Şahalardaky appasy ýapraklar selçeňlenişipdir. Ýalaňaç çybyklaryň bar ýaly. Hawa, gyşam ýetip gelýär-de. Atasy öýünde ony ýeňesi garşy aldy. Nurtäç saglyk amanlyk soraşmady. "Hä, gördüňmi? Bildim men. Ol hazan almış bitonyň içinde için gysjagyny. Şoguny aýtmadymmy? Dowza hasydyň onyňyz baryp ýatan. Şäherde köşküň bolanda da
Atan öýünden enayi däldir. Owa ýerde senem şeýdip geliberseň asyl gidesiňem gelmez. Geple yalanam bolsa. Humaýyň ýeňesine hä diýesi geldi, diýmedi. Ejem dagy ýokmy? diýdi. Ejeň bilen kakaňa kimman aksaklan Huda ýolsyny gitdi. Soňrak gelerler. Jigileňem okudy. Resulum işe gitdi. Oňa bugün ismindirem. Ertir gün ortandan bäri. Humaýyň ýüzi asyl. Gaşlary bürjeşip dur. Gözleri öçükse. Nurtaç welin muny duýurly däl. Ýeňesiniň kütökligine Humaý begenmedi. Gen galdy. Humaýyň şu zatlar oňluk bilen gutormaz diýen pikiri ýene bir gezek tasdiklasy geldi. Ýöne gaýrat tapmady. Adamlar ýeriň aşagynda ýylan gäwşese de bilýärler. Kıyasam bu zatlar biler. İro giç biler. Onsoň näme bolar? Humaý hemmesi düz bar, diýdi. Umyd etdi. Ýöne eýýämden ol ähli zada qaýyl gelipdi. Ol öz günäsini bimeçwer saýdy. Özüni ölüme rowa gördi. Ol indi ölüme de taýyndy. Ýöne bir wagtlar Humaý çäksiz owdan gyýdy. Kuçak gerip duran ýyldızly garaklarynda eksilmez dogum bardy. Gözleriniň ýokarsynda arlawaçyň ganatlary alla näme ýazylyp ýatyrdy. Maňlaýyna çyzyk çekmäge aýlar adäl, ýyllar milt edip bilmändi. Humaýyň doduklaryň ýuqady, ýumşakdy, akjamdy, balýalydy. Yüzünde halka gurap, ay yalkım atardı. Alkımında, bileklerinde göğürçünün hövesi vardı. Ol şeyle gıydı. Kurcuktan da görmegi deyip adamlar onun oğudunluğuna baka keserdiler. Tüveleme göz değmesin deymek hiç kesin huşunda yoktu. Onların huşunda başka bir zat bardı. Şuna öýlenene gönünür, bahtlı olur. Alhepus oğudun gıyızdı.